Soruda näme diýär? Murat top 60 metr sekund tezlik bilen dep ber. Eger top 45 gradus burç bilen deplen bolsa, topun ýerden galan maksimal beýikligi hasaplan diýär. Ilk soruga geçmeden ozal sizin bilmeli zatlaryňyz bar. Käbir vektor urulup barada. Misal üçin aýdaly bir ýap bar, içinden suwak gelýär. Şu suwun tezligi 0, ýagny akmaýan suw bolanda aýdaly siz şu tarapa 3 metr sekund tezlik bilen gidiyorlar diyelim. Şonda bolanda aýdal 10 sekundda 30 metr geçersiňiz görünüşde. Eger suw akmasa. Şeýle yüzersiňiz. Sizin tezligiňizden şeýdip gorkadaýyn. Suw hem akýan bolsa, ýagny şu tarapa 4 metr sekund tezlik bilen akýan bolsa, onu siz gön yüzüp geçip bilmersiňiz ýagny. Aňaryňyz. Şeýlere yüzersiňiz, sizin özüňiz bildirmese hem siz şeýlere yüzersiňiz sebäbi diýende suwun hem tezligi bar, akyş tezligi şu tarapa suw akýar. Siz şeýdip bararsyňyz, ýagny suwun akyş tezligi şeýle bolar. Yani bärde diýmek sizin yüzýän tezligiňiz şu tarap, suwun tezligi şu tarap bolsa, ýa-da ikisini goşsaňyz şeýle bir tezlik gemele gelýär. Ýa-da bolmasa, ene şunu suwun tezligini şeýdip gorkadaýyn, şu tarapa goşsaňyz, şu bilen şunu goşsaň, şuň başda ýan nokadyndan iň soňky baran nokadymyza şeýdip birleşdirýär. Ýagny bu vektor uruluklary goşmak. Ýagny eksan uruluk bar. Fizikada vektor we skalyar. Skalyar uruluk bolanda meselem kilogram. Diňe bir ölçek birligi bolmak taraby ýok. Vektor uruluk bolanda hem ölçek birligi hem tarap bar. Ýagny şu taýda tezligiň hem metr sekund ölçek birligi bar, hem tarapy bar. Ýagny şu tarapa bar ýa. 3 metr sekund ölçegirlikde şu tarapa bar ýa. Bu da 4 metr sekund ölçegirligi sağ tarapa bar ýa. Ýagny aýdaly A vektor bilen B vektor urulugyny goşsaňyz, ýagny C bolýar. Şu taýda başgaça A goşmak B, ýagny şeýle gorkadaýyn. Tarap aňlatýanda üçin A goşmak B dendir C bolýar. Munyň ölçek birliklerini hasaplanmada näil hasaplaýas? Pifagoryň uçuşluğundan şu taýyny 90 gradus diýip pikir etsek, A-nyň kwadraty, ýagny ölçek birliklerini hasaplanmada A-nyň kwadraty goşmak B-nyň kwadraty dendir C-nyň kwadraty. Ýagny eger şu taýy 5 bolsa, bärsi 10 bolsa, şu taýyň 5-iň kwadraty köpürtmek goşmak 12-iň kwadraty dendir şu taýyny tapmak üçin C-niň kwadraty mysal üçin şeýdip tapýaňyz. Ne şu taýlaryň bir ýa-da belläp alyň. Men şu taýlary näder aýraýyn. Indi şunu çekelik. Şu taýda men ýa gorkadym, şu näder şu taýy kemiterden belläň. A vektorumuz bolsa we bu tarapa da B vektorumuz bolsa, ana şeýlere getip berýän. Başgaça ne şeýlere şu tarapdan ýatamam bolýar, tapagy ýok. Şol ikisini goşsak, dendir C vektorumuz bolýar ýagny. Şeýle C diýip bellesem men onu A vektor urulugymyz bilen B vektor urulugymyz goşsak, dendir C bolýar. Bularyň ölçek birliklerini hasaplamak üçin Pifagordan hasaplaýardyk. Ýagny A-nyň kwadraty goşmak B-nyň kwadraty dendir C-nyň kwadraty. Şolary belläp alyň. Şu taýda egerçillikde hereketimizi çyzalyň. Şu tarapa 60 metr sekund tezlik bilen barýar. 60 metr sekund tezlik bilen barýar. Ýagny şeýle bolar. Şeýdip şu ýere gelir. Takmina. Bize şu taýyny soraýar. Şu A beýikligi hasaplandy diýär. Şunu h diýip alsak, bize şu h soraýar. A soragymyzda. Indi şuna C vektor diýsek, C vektor diýip bolary, ýagny 60 metr sekund C. C'niň ýerine biz näme diýip ýazyp A goşmak B diýip ýazyp bilýäs. Onu şu C'mizi aýyrýas. Da şu indik soragy, indik şekilde. Şu taýda C'niň ýerine A goşmak B ýazýas. C dendir A goşmak B ýazyp bilýäs, ýagny A şu bolsun,
B de şu olsun. A'mıza biz bärde tizlik y koordinatı takyp belläli. B'mize de tizlik x koordinatı takyp belläli. Indi şeýle bolar. Bize has düşünüpli bolar ýaly. Ine şu vektor ullugyny 2'e bölüp öwrenýäs. 2'e bölüp hasaplamak isleýäs. Ondan şu taýda şu tezligimiz bizim hiç wagt ütkemeýär. Yani Vx formulamız şeýle. Vx dendir. Vx köpeltmek wagt dendir x geçilenýär. X'imizi şu aralyk diýip bolsak, x'imiz şu aralyk. Yani şu pökküden şu taýyp gelen geçen x aralyk. Ne şu bolýar. Kaşymyzy bize kaş soraýar. Şeýle belläýin. Indi şu Vx'imiz bizim sürtünme täsir etmeýär, ýagny etmeýär diýip hasaba alınýar. Egersizlikle hereket hasaplananda, ýagny şu taýda da Vx'imiz aýdal 30 bolsa, şu taýda da 30, Vx'imiz şu taýda da 30 Vx'imiz ve Vx'imizin bir tarafy bar. Şu taýda da Vx'imiz 30. Mysal üçin şu taýda da şol bir ölçeglikde, şu taýda da ýagny Vx'imiz şunuýumuz durnukly tezlik, konstant, ütkemeýär. Ýöne Vy'imiz bizim ütkeýär. Şu taýda Vy'imiz bolsa, şu taýda gelende azalyp başlaýar. Ýerini dartylma. Bu şeýdip zyňyryp şeýle aşağı düşýän ýaly gözüňizde getirin. Şu taýda ýokardan gelýär, şu taýda gelýär, şu taýda 0. Ýagny Vy'imiz şu taýda 0 ýokarda. Vy dendir 0. Soň şeýle köpelki diýär. Gara şeýle bir zat bar, şu aralygy aýdal 2 sekundda barýan bolsa, şundan ýeri degençäde 2 sekundda barýar. Ýagny şu tarap bilen şu tarap meňzeşdir. Ýagny şu taýda tizligimiz Vy näçe bolsa, şu taýda aşaklygyna görkezýär. Ýagny Vy'imiz şonça, bärde de şonça. Ýagny aýdal şu tarap Vy üçin hem tarap almaly, şu tarap plus diýip alsak, tapagy ýok, minus plus alyp bolsaňyz, şu tarap plus diýip alsaňyz Vy, bu tarap minus diýip almaly bolýaňyz. Vektor ullugyň plus minus tarapyny görkezmeli bolýar. Indi şu taýdan formulamyzy ýazalym. Bizim formulamyz nämedi? Birinci formulamyz şeýledi. V soňky ýa-da velocity final diýeli. V soňky dendir. Ve başdaky goşmak a t. A'myz tezlenme. Indi başdaky tezligimiz biz näle hasaplaýar? Şu taýda Vy. Indi şunu näle hasaplamaly? Bärde burç belli. İlk şonu hasaplaýyn. Şeýle çyzaýyn men. Vy'imiz bolsun. Bu da Vx'imiz. Şu görýän nokot çyzyk görkezimiz şu 60 metr sekund diýildik. Yani şu 60 diýip ýazsam şu taýda. Şunyňyzy Vy, şu taýda Vy bolsa, şu taýda Vy'dir. Uçuşyga etmezsen has ansat bolar. Bersem Vx. Ýagny şu taýda 45 gradus bolan üçin sinus 45 Vy bölmek 60 bolar ýagny. Sinus 45 dendir. Garşysyndaky näme sinus 45'in şu taýda? Ýagny velocity y, ýagny tezlik y bölmegem 90 gradusyň garşysyndaky näçe? 60. Bu şu taýda Vy hasaplamak üçin 60'y sinus 45'e köpeltmeli bolýarys. Indi edil şoň ýaly kosinus 45 dendir. Vx bölmek 90 kosinus diýmek goňşusy, ýagny Vx 45 goňşusy Vx we 90 arasyndaky 60. Vx bölmek 60 diýmek. Ne şu taýda sinus 45 kalkulatordan görüp sinus 45 köpeltmek 60'a köpeltseňiz jogap 42 bolýar. Şu taýda men belläýin. Ve Vy'imiz bizim. Ve Vy'imiz 42 142
metr aylanan sekund, metr sekund. Ve eğrimiz tapdık. Indi nämen tapmalybyz? Şu formulada v y bu başdaki, şu taýdaki terimiz. Yani v y başdaki. Indi şu formulaň yerine goýmalybyz. Yani soňky terlik başdaki terlikdi. Soňky terligimiz şu taýda v y 0. Yani şu ýokary anda erkin gaçmadaky ýaly bolýar. Şu taýda 0. Şu taýda 0 ýa-da. Başdaki terligimiz 42. Bizim gravitasiya terlenmämiz biz tarapymyza ýokary gidende plus diýdik, ýöne gravitasiya terlenmämizin ölçek birligini minus diýip alýas. Näme üçin? Veya ýokary gidende terlenme dälde hayallama. Deceleration bolýar aslında nisinde. Bärde bolsa terlenýär. Ýokary çykanda hayallaýar we ýeri. Şoň üçin a-ny minus a-nyň ýany gravitasiya terlenmesini alýas. G köpürtmek ç. Ýagny biz şu ýarym tarapdaky wagty tapjak bolýarys. Şu taýdaky t-miz biziň ýarym tarapdaky wagt bolýar. Demdir minusy beýlek geçirsek g t demdir 42 342 bolar. G-miz biziň 9,18 sözmälim. Şon 9,18 ýani 42 342 9,18 bölseňiz wagt çykar. 42 bölmek 9,18. T-dendir 4,132 sekund. Ýöne bir zady berip bellen. Şu taýdan şu taýa barýança 4,132. Ve şu taýdan ýere gelýänçä v y. Aslında şey dip gaçýar. Ýöne bu v x'in täsiri bilen şey dip gidýän ýaly bolup görünýär. Yani şey dip ýokary barýança 4,32, aşağı gaçýança da 4,32. Garat şundan şuna gelýänçä 4,132 iki köpürtme bolýar. De häzirlikçe wagty tapdyk. Indi bize diýe topun ýerden galan maksimal beýikligini hasaplan diýe. İkinci formulamyz hem bardy biziň. Mene şu taýlaryny aýyrayyn. Endi şu taýs bize gerek däl. Biz 2 bölüp öwrenip oturýarys. Şu taýlarym häzirlikçe bize gerek däl. Indi ýagny şu formula bilen biz wagty tapdyk. İkinji formulamyz bardy biziň. Ýagny x dendir başdaky terlik köpürtilen wagt goşmagym 2'den 1 terlenme we wagtyň kwadraty. Şu taýda x'imiz h diýip alýas. H beýikligini alanmaz üçin terligimiz şu tarafa gidýän terlik v y. Şonu alýas. Başdaky terligimiz v y 42 köpürtmek şu aralyk alýas. Ýarym aralygy ýagny wagt 4,132 wagtymyz. Indi goşmak etmeýäs, aýyrmak edýäs. Sebäbinde ýokary gidende terlenmämiz hayallaýar. Ýagny deceleration. Köpürtmek a-myz biziň g gravitasiýasy 9,118 18. Aşağı köpürtmegem wagtyň kwadraty 4,132-nin kwadratyny alýas. Indi şunu hasaplanmazda biziň h beýikligimiz çykmaly. Ýagny 9,18 2 bölýäs 10 kwadraty. Ilki 42,142 4,32 köpürtmeli. 140 köpürtýäs 4,32. Ondan aýyrýas. Kalkulatorda köpürt işler korup bilersiňiz. Ýagny takmina 91 metr, 92 metr, 1091 diýip alaýyn. Ýagny takminan beýikligimiz 91 metr. Herinde her ýyl çykmak mümkin. Kalkulatorda alşyňyza bagly. 91 metr. A jogabyny tapdyk. Topun ýerden galan maksimal beýikligi. Berde top howada näçe sekund galýar? Bu diýdigi top şu taýdan şu taýa gelýänçe näçe sekundda gelýär? Ýagny şu taýdan şu taýa gelýänçe
biz hatapladık. Ne 4 32. Bärden bärik gelýänçe-de ýene bir 4 32-ni goşarys. Ýagny şunu 2-ä köpelteriz. Başgaça köpeltmek 2. Diýmek umumy wagtymyz deňdir. Köpeltsek 8,164 sekund bolar. Takminan. Şeýdip belläýin. Ýagny şundan şuna gelýänçe 8,164 sekundda gelýän eken. Üçüncü tapma zadymyz bizim topun geçen horizontal uzaklygy näçe? Indi bir zady bellemel biz. Indi şu taýlany men aýyrýan. Belläp alan bolsaňyz topun horizontal uzaklygy näme hasaplamaly? Şunu ýadyňdan çykarmaň, horizontal tarapdaky tizliň diňe bir tarapy bar we oň ölçegirligi durnukludur. Egerçilik hereketde şonu hiç wagt ýatdan çykarmaň, diňe saga gidýär bir tarapy vx şu taýda aýdaly 30 bolsa şu taýda da 30, şu taýda da 30, şu taýda da 30, şu taýda da 30, şu taýda da 30. Ýagny şu x aralygymyz deňdir. Geçilen ýol deňdir. Tizlik köpeltmek wagt. Ýönekeje formula bardy. Tizligem durnukly bolan üçin göň tizlik köpeltmek wagt diýýär. Ortaça tizlik bolmaly şol aslında. Ýöne tizligimiz durnukly bolan üçin özüni alyp gidiberýär. Constant velocity diýilýär. Eger şu constant bolmasa average velocity alınýar, ýagny ortaça tizlik alınýar. Indi x'imizi hasaplamaly biz. Ve x'imiz şu taýdan çykarýas biz. Kosinüs x'i 60'a köpeltsek vx bolýar. Kalkulatorda köpeltip görelim. Sinus x bilen kosinus sinus 45 bilen kosinus 45 meňzeşdir ölçegirligi. Şonuň üçin hem vx-ni hem deňdir 42,142 çykdy metr sekund ölçegirligi. Muştaý goýalım 42,142 42,142 köpeltmek wagtymyz näçe? Biz 4:32 wagtymyz almaýas. Şu aralyk we şu aralyk ikisiniň jem wagtyny alýas. Ýagny o da 8:64 bolýar. Bunu 8:64 köpeltelim. 8,164 hasta olsa. Ýagny 42,142 köpeltmek 8,164. Takminan 366 metr bolýar, ýagny 366,50 bir zat çykdy mende. Takminan aýdaly 366 ýarym diýeli bolýar. Ýarymdan baraly 366 ýarym metr ulukda bolýar. Sapamyzda ýagny egerçilik hereket şundan ibaret. Nämen bilmelisiz? Trigonometriýany hukman bilmeli, iň azyndan sinus, kosinus ýagny ýönekej esasatlaryny bilmeli. Sonra da ýagny vektor uluklar goşanyňyza näle şonu bilmeli. Vektor ulugy ýagny hem ölçegirlik hem tarap bolan uluklar diýilýär. Skalar uluk bolanda diňe ölçegirlik meselem kilogramyň diňe ölçegirligi bar kilogram. Ýagny 5 kilogram diýsek diňe ölçegirligi bar. Belli bir tarapa giden okşuy. 5 kilogram çepe deyip bileniz misal üçin. Indi bärde şonu bilýäňiz. Birem a kvadrat, b kvadrat Pifagor'un formulasy şonu tapmagy bilýäňiz. Birem şu trigonometriýany ulanyp hem kawzatlar hasaplap bilersiňiz. Indi ýagny gaýtarak geçsem başdaky iň esasat ýagny bir tarapa gidýän şu s vektor ullugyny biz A vektor ullugy we B vektor ullugyny neşeýle bölüp işledik. Şonu bize hasaplamak aňsat düşdi. H we x hasaplamak aňsat düşýär. Bu videomuz şundan ibaret. Kanalymyza abone bolmagy ýatdan çykarmak. Sag bolun, saglypda görüşelim.